Bismillah-Rahman Rahym, Rawylar andag rowaýat kylypdyrlar ki, bu dünýäge 124 müň paýgamber indirildi, Alla Tagala tarapyndan, emma olaryň içinde iň gurplysy, iň bir dilewar hem-de bir adyl bu pygamberleriň içinden Ybraýym Halylylladyr. Mal-mülkli Ybraýym Halylylla Gurban aýynyň on dördi, on dokuzy gijesi, hawa, agşam namazlaryny okap oturan mahallary, indi başdan başla. Bismillarahmanrahym, rawylar andag rowaýat kylypdyrlar ki, Alla we Tebareki Tagalla bu dünýäge 124 müň pygamber indirdi. Olaryň içinde iň görnüklisi, mal-mülklüsi Ybraýym Halylylladyr. Ybraýym Halylyllaga pygamberlik berende muňa bu dünýä indirilende üç närse bilen indirilen. Olaryň birinjisi pygamberlik, ikinjisi mal-dünýelik, üçünjisi bolsa sahypjemallyk, owadanlyk. Ybraýym Halylylla Gurban aýynyň dokuzy gijesi, hä, agşam namazyndan okap oturan mahallary Alla Tagaladan bir nida geldi. Jebraýyl alaýhyssalam, hä, aýtdylar, Eý, Ybraýym! Seniň başyňda bir agyr hupbat bar. Çünki sen gurban çalmalysyň diýlen Nedany berdi. Köňlünde, kalbynda razylyk jogabyny berip, ertesi turup, mal-mülklerini, goçudyr geçilerini Alla Tagalanyň ýoluna gurban çalyp başlady. Üç gije-gündizläp garyp-gasarlary, ýetim-ýesirleriň garnyny doýurdy. Emma ýenedem on dördi gijesi, onunjy geçensoň on dördi günüň irden ertir namazlaryny okap oturan mahallary Ýene-de Jebraýyl alaýhyssalamdan owaz geldi, bir nida geldi, Eý, Ybraýym! Seniň ol üç günki çalan gurbanlygyňy Alla Tagala kabul kylmandyr. Sen bu dünýede indi iň bir eziz görýän närsäňi, janyňy gurban çalmalysyň diýlen yşarat berdi. Bu dünýede iň eziz diýilýän zat bu gör nämeka, aýalym Bibihajarmyka, aý olam bir aýaldyr-da, ýa bu ogul diýä, eziz diýilýän zat oglum Ysmaýyl janmyka diýdi welin, elbetde, hawa, Ysmaýyldyr diýlen jogap geldi. Şo wagt iýindi ylgap gitdi. Depesinden gaýnak suw inen ýalak bolup aýaklarynyň ysgyny galman ýere lapyr-lupur oturdylar. Näme-de bolsa antak-muntak baryp, o jaýa geçip, hä, bi, bu zatlardan bihabar oturan aýallary, hatynlary Bibihaty, Bibihajara birin-birin beýan etdi. Onda Bibihajar aýtdy, Elbetde, Alla Tagalanyň ýoluna ola bir ogulmyşyn, eger-de ýüz ogul bolsa gurban çalmalydyrys. Allanyň ýoluna ikilik edip bolmaz diýdi welin, munuň aýdan sözünden ýüregine tesella tapdy Ybraýym Halylylla. A bu nädersiň aýallygyna tutup şerben şerraýlyk kylyp, ýaka çäk-çäk edip saçlaryny ýaýyp, Ýok, munyň bolmaz-ow diýip gykylyklap dady-perýat ediberse nädersiň. Näme-de bolsa, Bibi Hajaryň aýdan sözünden Ýüreginde tesella tapan Ybraýym Halylylla birden begenjine başyny ýokaryk göterdi-de, Eý, Bibi Hajar, hatynymyz, şu wagt Ysmaýyl jan oglum niredeka? Onda Bibi Hajar, Ysmaýyl şu wagt ahunda okap oturandyr, ylym-bilim ders sapaklaryny alýandyr, pygamberimiz. Onda men Ysmaýyl jany alyp geleýin diýip, ahunyň öýüne tarap öz öýünden çykyp ýöriberdi. Ahunam oglanlara ders sapagyny berip otyrkalar, bir aladasy bolup, saý-sebäp bilen daşaryk çykdy welin görseler, olar ýalak ýerden Ybraýym Halylylla gelýär. Ýüzünde gan-pet ýok, elip kaddy ra la elip kaddy ýaýa dönüpdir, ruhy öçene meňzeş. Başyna bir agyr ahwalat düşenini bilen ahun öňünden ylgap baryp çykdy-da, Eý, essalawmaleýkim, eziz pygamberimiz, sizi beýle ahwalatda görmändim, bu näme ahwalat boldy size, näme üçin gam çekip ýüzüňizi asarsyňyz diýende, Ahuny eginden tutup, bagryna basyp, gujagyna gysyp, Eý, ahunym, Allatagaladan şeýle bizlere sözler, alamatlar gelendir diýip, näme üçin gam çekýänini beýan edip, ahuny gujaklap, bagryna basyp bir söz diýdi. Ýalňyz perzendimiň eziz pederi, Ýalňyz perzendimiň eziz pederi, Ysmaýyly gurban dilär Hudaýym, Budur bize Haknyň beren gadry, Ysmaýyly gurban dilär Hudaýym. Ysmaýyl jan, Ysmaýyl jan gurban üçin gelendir, Bu işlere aklym haýran bolandyr, Şu dünýäde kimler ölmän galandyr, Ysmaýyly gurban dilär Hudaýym. Eý, diňle indi Ybraýymyň sözüni, Ýaradandan aýra tutmaz özüni, Hak ýanynda gara kylma ýüzüni, Ysmaýyly gurban dilär Hudaýym. Hak ýanynda gara kylma ýüzüni, Ysmaýyly gurban dilär Hudaýym, Ysmaýyl jany gurban dilär Hudaýym. Onda Ybraýym Halylullanyň aýdan sözlerine ahunyň hem ini tikenekläp gitdi-de, birden özüni rastlap aýtdylar, Eý, pygamberimiz, eziz pygamberimiz, Allatagaladan beýle ahwalatlar size, beýle nidalar gelen bolsa, Allanyň ýolunda ikilik kylyp bolmaz diýdi. Elbetde, Ysmaýyl jany gurban çalmalysyňyz. Allatagaladan gelen bu bir size sowgat bolsa gerek diýdi. Onda bar ahunym şu wagt okap oturan bolsa, Ysmaýyly alyp gelginiň meň ýanyma, bar öýünden alyp çykgynyň diýip ahuny iberdi. Ahun içerik käwagt bir basyp aljyrap baryp girdi welin, görse Ysmaýyl jan bilen oglanlar çök düşüşip okuşyp kitaba ýüz berip okuşyp oturan ekenler. Ysmaýyl jany oglanlaryň ortasynda gördi-de, ahuryň ini tikenekläp, ini sowan ýaly, öýlä bir geçdi, elini arkasyna tutup, beýlä bir geçdi oglanlaryň öňünden. Ondan soňra atasy Ybraýym Halylyllanyň daşda garaşyp durany, gyssagly halaty ýadyna düşdi-de, çat maňlaýyna geçip, öňünde çök düşüp oturyp, Ysmaýyl janyň ýüzüniň, gözüniň röwşeni munuň içinden geçip barýar ahunyň, emma şo taýda Ysmaýyl janyň ýaňaklaryndan öpüp, başyndan sypap, bagryna gysyp, gujagyna basyp, Eý, Ysmaýyl jan, tur balam, ýörgün meniň bilen daşary çykgynyň, Ol daşarda seniň ataň Ybraýym Halylylla saňa garaşýandyr, ol saňa intizardyr balam diýip şu taýda Turgul balam ataň çagyrýar seni diýip bir söz diýdi. Älemniň bezegi jahan çyragy. çagyrýar seni. A tiz bol balam, ataň yrýan bolmasyn-ow, Gül ýüzüňe hijran ody çaýmasyn. Muny görüň şeýtan horram gülmesene-ow, Ysmaýyl jan ataň çagyrýar seni. Ahun aýdar eý habar degdi gülüm-ow. Ah ýeri ne kyldaýyn zamin haknyň ýoluna Huda jennet gülün düşär ýoluňa Ysmaýyl jan atam çagyrýar seni. Dawut aždar bolan dünýä diregi, Ysmaýyl jan atam çagyrýar meni. Bolýa ahunym diýip ýerinden syçrap turdy-da, on dört ýaşly Ysmaýyl ahunyň golundan tutup durdular. Ahun beýleki oglanlara bir gözümledi, daş çykyň diýlen yşarady berdi. Beýleki oglanjyklar daş çykdy, ahunam Ysmaýylyň elinden tutup daşaryk çykdy welin görse, atalary Ybraýym Halylylla elip kaddyny ýaýa döndürip, medresäniň ahunyň Okuw synp jaýynyň gapdalynda burçda ýüzüni aşak sallap durupdyr, ýüzünde gan-pet ýok, ruhy öçene meňzeş. Bir ahwalat bolanyny bildi, ýöne hiç zatdan bihabar ýaly Ysmaýyl ylgap bardy-da atasynyň ýanyna, Essalawmaleýkim, janym atam! Men bu gün sizi hoş gördüm, janym atam, pederim diýip, şu taýda göwnüni galkyndyryp, Ysmaýyl atasyna hormat bilen salam berip bir söz diýdi. Essalawmaleýkim eziz pederim Aý men seni hoş gördüm bu gün jan atam jan atam Maksada ýetiren jennetde hüwrüne gel hüwrüm Men seni hoş gördüm bu gün jan atam jan atam. Eý, neçün bu gün ýüzüň gamgyn salar sen, eý, salar sen. Eý, bil meni külpetler özüň alar sen, eý, alar sen. Aý, bil men neçün menden ýüzüň sowar sen, Men seni hoş gördüm bu gün jan atam, jan atam. Ysmaýyl diýr ýaňy on dört ýaşymda, Boýnum burup tagzym edýän gaşyňdy, gaşyňda. Perwaz eýläp men aýlansam daşyňdy, daşyňda. Men seni hoş gördüm bu gün jan atam, jan atam. Jan atam, jan atam. Men seni hoş gördüm bu gün jan atam, jan atam. Perwaz urup men aýlansam daşyňda, eý daşyňda. Men seni hoş gördüm bu gün jan atam, jan atam. Onda Ybraýym Halylylla oglunyň başyndan sypap, Eý oglum, waleýkimessalam, ýör günüň öýe baraly ikewlerimiz diýip, şu taýda elinden tutup, ýola düşüp ýörediler. Ondan soňra, hawa, ýolda atasynyň beýle ahwalatly başynda hupbat barlygyny aňlan, bir lakga durdy Ysmaýyl jan bilen, Eý, Ysmaýyl jan, ne sebäpden durduň diýdi welin, Eý, atam, Sen bilmen, men bilmen sen neçün ýüzüň salarsyň, jogap bermediň diýdi. Bilmen ne külpetler özüň alarsyň. Eý, Ysmaýyl jan, boýnuny iki tarapa aýlap, burup, ne alaç edip aýdaryny bilmän, ne alaja düşüp, Ondan soň, Ýör, oglum, ikewlerimiz öýe baraly diýip, elinden tutup, ýola düşüp, Ybraýym Halylylla rowan boldy. Ýola rowana boldy. Emma ýolda gidip barýarka bir lakga durdy. Onda, Eý, Ysmaýyl jan, näme üçin durduň? Eý, atam, neçün ýüzüňi gamgyn salarsyň diýip soradym, emma jogap bermediň. Hä, bu seň başyňda bir agyr hupbat bar ýalyk diýende, Onda nädip aýdaryny bilmän, ne alaç ederini bilmän, boýnuny burup, Ysmaýyl jana nazar, gözüne nazaryny dikdi-de, ony bagryna basyp, gujagyna gysyp, Ýör, oglum, ikimiz öre öýe baraly, ýör, balam, sen meň öňümde ýöregin, seniň kaddy-boýuňy görüp, gözlerim bir ganyp doýsun diýip, Ştaýda, Ýör, janym perzendim, öýe gideli ikimiz diýip bir sözi. Älemde guwanjym ýeke perzendim. Älemde guwanjym ýeke perzendim. Ysmaýyl jan ýüregimize ýöründi. Jigerim daýanjym jennetim genjim Ysmaýyl jan ýüregimize ýöründi. Alyň berip guwanjakdym boýuňa, Alyň berip guwanjakdym başyňa, Ne kylsa yrza men Hakyň işine. Hudanyň söýeni göwün hoşuna, Ysmaýyl jan ýör ikimiz bar indi. Ybraýym diýr, Ybraýym diýr, bu gün dünýä azary, Hemmäniň üstünden düşýär gözeri. Hak her kime deň salandyr nazary, Ysmaýyl jan ýüregimize ýöründi. Hudanyň söýeni köňül hoşuna, Ysmaýyl jan ýüregimize ýöründi, Ysmaýyl jan meniň bile ýöründi. Onda Ysmaýyl jan aýtdy, Eý, atam, janym atam, men bir ahunym hem okuwçylar, bi synpdaşlarym bilen, oglanlar, deň-duşlarym bilen hoşlaşaýyn diýdi. Bargyn, perzendim, bar hoşlaşyp gel, soňra gyssagly öýe gideli ikimiz diýip, başyndan sypap ahunyň ýanyna hem-de gözüni tegeleniş, tegeleşip duran oglanjyklaryň ýanyna ugratdy. Şo taýda aňyrdan zöwläp gelşine welin oglanlary bagryna basyp, gujagyna gysyp, Eý, oglanlar, siziň bilen men bäş, ýedi ýyl ylym-bilim ders sapaklaryny aldym. Ýekeje. Ýerde bir göwnüňize ynjydan ýerem bar bolsa gerek. Olary geçiň-de, menden razy boluň diýdi. Ahunyň ýanyna baryp hem, Eý, ahunym, ýedi ýyllap ylym-bilim ders sapaklaryny berdiň. Saňa ýeke ýerde bir säwlik eden ýerlerim hem bardyr. Olary geçirgin-de, menden razy bolgun, ahunym diýende, ahuny bagryna basyp, gujagyna gysyp, Eý, janym oglum, men senden müňde bir razy, senem bizden razy bolgunyň diýip, şu ýerde ahun bir söz diýdi. Bu kysmat bile oldan, Bu kysmat bile oldan. Ýaradandan perman alan, Hiç bir çäre gelmez elden, Ýaradan permany balam. Çarhy pelek çarhyn çalan, Kimler aglan, kimler gülen, Seni bizden alyp giden, Seni bizden aýra salan, Ýaradan permany bala. Kimse munda ädim-ädim, Kimse doýan, kimse dadan. Seni bizden alyp giden Ýaradandan perman bana. Ahun aýdar jana tenden, 1001 razy balam senden, Sen hem razy bolgul menden, Ýaradan permany balam. 1001 razy balam senden, Sen hem razy bolgul menden, Ýaradan permany bala. Ondan soňra bargyn janym oglum dädeň Ybraýym Halylyllany kän garaşdyrmagyn diýip başyndan sypap ugradyp goýberdi. Ysmaýyljan ahunyň hem oglanlaryň ýanyndan dallap ylgawyna geldi-de, Ýör indi janym atam ikewlerimiz öýe baraly tiz ýagdaýda diýip elinden tutup ýöredi welin, onda birden lakga durdy-da, Eý oglum, sen meň öňümde ýöregin, seniň öň, seniň kaddy boýuňa seredip meň gözüm doýsun diýende, Ýok-a, janym dädem, sizden atadan öňe düşmeklik uýatdyr, janym atam, men sizden öňe düşübilmen, ýör ikimiz deňine ýöreşeli ýolda diýdi. Bolýa oglum diýip şu taýda elinden tutup barýarka gapdal seredip munuň ýüz-gözünden arasynda durup öpüp, käte başyndan sypap barardy. Içini hem gepledip barardy Ybraýym Halylylla. Beh! Bu agyr söz ogluma niçiksi, nähili, nädip aýtsamkam diýip, ahyr öýe muny aýtman eltsem-ä, onda birden oglumyň ejizje ýüregine birden agyr ýara salan. Şonuň üçinem, gel bu ýowuz habary näme-de bolsa bir ýolda öňünden bir aýdaýyn men diýip, lakga ýolda durdy welin, Ybraýym onda Ysmaýyl ogly, Eý, däde, Ybraýym, ne sebäpden sizler birden durduňyz diýende, Janym oglum, şu wagt men seni öýe alyp barýan. Ýöne näme üçin alyp barýaň diýip soradyňmy sen, soraňok. Men seni, ýok oglum, näme üçin, onda ýok, bilmedim däde, näme üçin alyp barýaňyz? Öýe myhman mediwan geldim, ýa enem Bibi Hajara bir zat boldumy? Häý, oglum diýdi, men seni şu sebäpden öýe alyp barar men diýip şu taýda Gurban üçin alyp barýanyny ogluna beýan edip Ybraýym Halylylla bir söz diýdi. Bizlere bu işler geldi Hudadan. Bizlere bu işler geldi Alladan. Gurban üçin alyp barýan jan malam, Iki dünýä razy bolgun sen menden. Gurban üçin alyp barýan jan oglum. Nä yrza bolmagyl ataň işine, Rähm eýlegil gözden akan ýaşyma, Çarhy pelek tor urupdyr daşyma, Gurban üçin alyp barýan jan balam. Ybraýym diýr sendiň göwnümniň hoşy, Ýaňy on dördüňe ýetirdiň ýaşy. Sen bolarsyň hüýr gyzlarynyň ýoldaşy, Gurban üçin alyp barýan janym. Sen bolarsyň hüýr gyzlarynyň ýoldaşy, Iki dünýä razy Bolgun sen menden Gurban üçin alyp barýan janymy. Weý janym atam janym diýdäm, hä, ertirden bäri susduň pese düşüp, ýüzüňi aşak sallap, eli kaddyň ýaýa döndürip kaddy bir oýuňy, ýüzüň ahwalatyň peselip, şundan ýüzüň roýuň, hawa, ýüzüň peselip ýörşi şundanmydy? Äý, Alla ýolunda bizlere gurban bolsak, däde jan, nä armanymyz bardyr? Biz Alla tarapyndan bize sowgat gelipdir diýip şu taýda atasyna göwünlik berip, atasynyň ýüregine tesginlik tapdyryp, ol Ysmaýyl jan şu ýerde Hak ýolunda gurban bolsam ne arman diýip bir söz diýdi. arman. Eý, gurban bolsam ýaňy nowça çagymda, A gurban bolsam ýaňy nowça çagymda gel aglamawer gülüp otur ýaýnymda. Huda jennet gülün düşär ýolumda, Ýolumda, Hak ýolunda gurban bolsam ne arman. Ysmaýyl diýr Hak işine müňürde, Hak bize jenneti berendir karza Oglum ýok diýip atam bolmagyn gumra gel gumra Hak ýolunda gurban bolsam ne arman. Ah ýarym gel ýarym Oglum atam, ha oglum ýok diýip atam bolma sen gumra, gel gumra, Hak ýolunda gurban bolsam ne arman. Onda Ybraýym Halylylla begenjine, ha, depesi gök diredi, Eý, oglum, diýdi, seniň beýle merdanalygyňy şçaka çenli men mal-dünýeler bilen, pygamberlik bilen seniň beýle merdanalygyňy ýatdan çykarypdyryn. Sen gör nähili mert goç ýigit bolup döräpsiň, diýip, şu taýda oglundan köňli hoş bolup, Ýördi Ysmaýyl jan, diýip, muň ruhy galdy-da, elinden tutup, Dallap ýola düşüp ýaňky ýörişinden üýtgeşik gitdi. Awa. Ýöne Ybraýym Halylyllanyň ili eýýäm çar paýa habar ýetişdi. Ogly Ysmaýyly gurban etjekmiş diýlen habar her tarapa ýetişende bir topar obalardan, daş-töwerekdäki obalardan halaýyklar gelip şol Ybraýym Halylyllanyň obasynyň kybla tarapynda bir ýalazy boz meýdan bar dagyň eteginde. Şoňa tarap bir topar halaýyklar üýşdi, aňyrsy görünmez waglap duran märekedigi. Emma Ybraýym Halylylla bilen Ysmaýyl janyň işlerini, işleri üçin, hä, aňyrdan gelýänçäler bir taýlyk göreliň diýip, şu taýda adam boýy ýaly çukur gazypdyrlar, obanyň daýaw-daýaw oglanlaryndan, hä, bir Şunuň ýaly ak saply hanjar pyçagy goýupdyrlar, ýassyk ýaly çaluw daş, onuň gapdalynda adam boýy ýalak ýüp, hemme gurallary taýynlap goýdular. Ondan soňra dykgat bilen daga tarap synlap durdular. Şo taýda beýik dagyň, obanyň çetindäki meýdanyň çetindäki beýik dagyň üstünden eýýäm Ybraýym Halylylla bilen Ysmaýyl jan göründi. Olar görnüp beýige çykyp, ýene pese düşüp ugradylar, oba tarap gaýdanlarynda, halaýyklar eýýäm hümür-sümüre artdy, Bä, öz ogly Ysmaýyl jany öz ogluny ata-da gurban çaljag-ow, beýle-de bir waka dünýäde boljak eken-ow diýip haýran galyp, hümür-de-sümür gürrüňe batardylar. Gürrüň barha gatylardy ýakyn geldikleri saýy. Emma Ybraýym Halylylla Ysmaýylyň elinden tutup, halaýyklar ýakyndan gelip görseler eýýäm adam boýy ýaly çukur, çaluw daş ýassyk ýaly onuň gapdalynda bir El ýaly pyçak, almaz sap, almaz pyçak bi süňk saply gapdalda, onuň gapdalynda adam boýy ýalak ýüp, hemme zady taýynlap goýupdyrlar. Ysmaýyljan seretdi görse, bir topar mähriban halky hem-de beýleki del halaýyklar durupdyrlar. Onuň gapdalynda çeträkde ahuny sellesini tegeläp gözüniň owasyny, okarasyny ýaşa dolduryp durupdyr. Gapdalynda-da bir topar oglanjyklar, bular hem hiç zatdan habary ýok, bihabar gözlerini tegeleşip durupdyrlar, gözi ýaşly. Emma hemmesine tarabam seretdi-de, bir eňildi, bu halaýyk bilen salamlaşdygydy, ondan soň elini galdyrdy, bu halaýyk bilen hoşlaşdygydy. Ondan soň ylgap baryp ahuny bilen ýene bir hoşlaşdy, oglanlar bilen hoşlaşyp, beýlä seretse kybla tarapda Bibi Hajar enesi Allatagalladan kybla seredip, güýç-kuwwat özüne gurbat diläp durupdyr. Päkä Perwerdigara Ysmaýyljan gurban çalnanda maňa özüň güýç-kuwwat berginiň özüňden gurbat bolsun diýip diläp durupdyr. Ony gören Ysmaýyl ylgap baryp enesiniň boýnundan özüni oklady-da, Eý, ene jan, janym enem, käbäm enem, hä, men seň on dört ýyl goýnuňda ösdüm, ulaldym, hä, ýanyňda boldum. Şo on dört ýylyň içinde sesimi gatyrak seslenen ýerlerim bardyr siziň sesiňizden, hä, göwnüňize degen ýerlerimiz kän bolsa gerek. Olary geçginiňde menden razy bolgun, atam meni gurban çalanda hiç hili göwnüňize gorky getirmäňler, eý, Ene jan diýende, Eý, janym balam, senden bizden biz müňde bir razy. Senem bizden razy bolgun. Ene, indi ataňy mundan artyk garaşdyrmagyn, bargyn ýetginiň diýip başyndan sypap ugratdy. Ylgap baryp atasynyň ýanyna, Eý, janym atam, bul işleri etmek üçin maldan, başdan, Öýden-öwzardan geçmegin. Bu zatlara merdana durgunyň Alla tarapyndan gelen sowgatdyr, bize peşgeşdir. Şu damagymy çalyp duran wagtyň ýanymda gülüp oturgyn, hiç hili gözüňize ýaş getirmegin. Aglasaňyz üstümizden şeýtany güldürdiňiz bol. Hiç bor. Ol melgun şeýtany hergiz biziň üstümizden güldürmegin, merdana durgunyň. Gol-aýagymy mäkäm güýlüp baglagyn, hä, birazajyk ýüzümi birazajyk aşak towlagyn diýip, şu taýda gülüp otur janym atam diýip bir söz diýdi. Deň-duşum, synpdaşlarym, söýenim, Haýp boldy çagalykda ýar-eý gezenim. A görüp bagryň eraýmasyn dözenim, dözenim. Ýüzüm birazrak ýar-eý aşak eý towlam. Aý Ysmaýyl der nury iman men diläp, Ýitirmegin şol dem özüň ýar-eý aljyrap. Köňlüňni baglagyn ýüzüňni salyp, gel salyp, Hasrete batmagyn ýar-eý özüň-eý çaglan. El hepiz ey boy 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 ey nädeýin. Jan howluma dyzanymda sypmasyn, Gol-aýagmy mäkäm ýary gülüme baglan. Şo taýda oglunyň aýdyşy ýaly elini aýagyny berk güýlüp, şo çukura getirip boýnuny sallady. Arkasyndan baryp şol ýassyk ýaly çaluwdaşyň ýanyndaky almaz Pyçagy aldy-da, boga ýüzünden tutdy, towlap, ýüzüni aňryk sowup, bärisinden Bismilla, Rahman Rahym, Allahu Ekber diýip damagyna goýup bärligine tartdy welin, Häý, gan şowlap akandyr-ow diýip seretse, çyzgam açmandyr. Hawa, şo taýda, Bä, indi näme ahwalat boldy? Meniň näme beýle eden etmişim barka? Eý, pyçak, näme üçin sen Ysmaýyl kesmer seň damagyňy diýende, onda Alla we Tebarek Tagalla tarapyndan pyçaga dil-zyban bitdi. Eý, Ybraýym, sen bu taýda maňa bir gezek kes diýýäň, ýokardan ençe mertebe maňa kesme, kesme diýlen owaz bolýar. Men nädip damagyna öteýin onsoň Ysmaýylyň diýdi. Şo taýda gahryna gapdandaky ýassyk ýaly çaluwdaşy bir urdy welin, edil täzeje bagry iki bölünen ýaly, Pyçak gaty daşy iki böldi-de, ýere oturyp gitdi. Ýassyk ýaly ýaňky çaluw daşy. Ýere sümüp gitdi pyçak. Şo taýda ondan soň nalady. Eý, päk-päk Perwerdigär-ä, men indi etmişim nämedir diýip, gamlanyp oturdy welin, şo taýda ýokardan bir nida geldi, Eý, Ysmaýyl, eý, Ybraýym! Sen ýokaryň bakgynyň seniň seni synagdan geçirdi Allatagalla seň synagyň kabul seniň edeniň kabul boldy gurbanlyklaryň hem kabul kylyndy bir mahal saňa indi ýöne aýratyn bärden jennetiň bir goçy barýa sen bu goç sen muny gurban çalmalysyň Eý, Ybraýym! diýlen owaz boldy. Beýle näme ahwalat boldy diýip, ýokaryk seretdi welin, görse, şahlary guwra-guwra bolup duran bir gara uly goç, el-aýagy güýlüngi jennetiň goşy gelägedi, güpüläp düşdi Ysmaýyljanyň ýatan ýeriniň gapdalyna. Derrew Ysmaýyljan pyçak aldy-da, elini çözdi. Baranam onuň damagyny çaldy, gara goçuň. Ondan soňra Ysmaýyly bagryna basyp, gujagyna gysyp, Eý, balam, Turgul, janym perzendim, Alla we Tebareki Tagalla bizi synagdan geçiren ekeni. Biziň synagymyz geçdi, gurbanlygymyz kabul boldy. Turgul, janym balam, Alla bizi azat eýledi diýip, şu ýerde bagryna basyp, gujagyna gysyp bir söz diýdi. Heý weý-eý! Hak buýrugyna yrza bolan perzendim. Hak buýrugyna razy bolan perzendim Turgul balam Alla azat eýledi. Sensiň meniň nury didäm imanym Turgul balam Alla azat eýledi. Gurban bolmak üçin meýdana geldiň. Ýaradan buýrugyny boýnuňa ýazdyň. Hemme musulmanyň diregi boldyň. Turgul balam Alla ýazat eýledi. Käpir şeýtan bizi azdyrjak boldy, azdyra bilmän soň armanda galdy. Hudanyň synagy bizden sowuldy, Turgul balam, Turgul balam, Alla ýarat eýledi. Ybraýym diýr, oglum razy men senden, Meniň üçin geçdiň şirin janyňdan, Huda aýyrmasyn nur imanyňdan, Turgul balam Alla ýazat eýledi. Meniň üçin geçdiň şirin janyňdan, Huda aýyrmasyn nur imanyňdan, Turgul balam Alla ýazat eýledi, Turaý balam Alla ýazat eýledi. Şo taýda welin, hä, Allah Tagalanyň bu eden işlerine köňülleri hoşal bolan Ysmaýyl jan, Ybraýym Halylylla ikewleri halaýyklar bularyň üstlerine tarap özlerini okladylar, bular hem halaýyklara okduryldy. Şu ýerde halaýyklar muny orta alyp, Ysmaýyl jan bilen Ybraýym Halylyllany ýokary oklap, ençe mertebe muny hoşladylar. Ondan soňra göwünlerini göterip, göwünlik berip, Allanyň bu bitiren işlerine köňülleri halaýyklaryň hem hoşal boldy. Ynha, bular öz zamanlarynda öz myrat-maksatlaryna ýetip, panydan bakyga göç-göýüp diýip kitap tamam boldy. Amin ýa Rabbil Alemin. Bu Gurban baýramyny bellemek, gurbanlygy bellemek hem gurban çalmak şol Ybraýym Halylylla pygamberden bäri dowam edilip gelip.